тут была жінка, да, ми просто... Ayal şu yerde yatırdı. Gıynansağın bu yerde jaýyň temperaturasının gaty gyzgyn däldigini duýup bilersiňiz. Täze doglan bäbek üçin amatly temperatura 26 gradusa barabardyr. Bu yerde şu temperaturany üçin etmek mümkin näl. Biz bir tarapda bir gyzdyrjy, belektini şol yerde goýduk. Ol yerde ultra melewşe çıra bardy. Ine şeýdip biz bu ýerini gyzdyrdyk. Це дерев'яні штуки, на жаль, Bu ağaçtan yasalan zatlar gıynansak da bu yerde akuşerçilik bölümüne yürek urşuna we çağanın ýagdaýyna gödäwçilik etmek üçin ulanylýan yürek monitorlaryny gurnap bilmeýäris. Yürek monitorlary oýlanyp tapylmazdan ozal lokmanlar şoňa meňzeş ağaç turbolary ulanýardylar. Siz onu aýalyň garnyna goýup çağanyň yürek urşuny dinleýärsiňiz. Я був вдома один раз. Şonun bermendiňe bir gezek öýüme gaýtdym. Men arasy eşikleri we diýiş şotkosyny almak üçin ol ýere bardym. Çelide men iki separ enemi we atamy görmäge gitdim. Olar garry. Şonuň üçin men olara suw we derman eltip berdim. Galan wagtlar men şu ýerde bolýaryn. Ну все, весь час майже я тут. Герои ці наші... Kahramanlar öň hatarda bizi gorayan erkekler we ayallardyr. Bizdiň şu ýerde öz işimiz edýäris. Biz muny diňe olar bizi gorayanlyklar üçin edip bileris. Внаслідок того, що вони нас захищають.